Salam mehriman doganlar, izleyijiler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Bugün hepden deň alış güni, şoň üçin hemmeňize maşgalaňyz bilen, dosýarlaryňyz bilen ýa ýeke bolsaňyz öz başyňyza gowy wagt geçirip deň almaňyzy arzu edýän. Mehriman doganlar, gadyrdan tamaşaçylar bilşiňiz ýaly. Bir näçe gün mundan öň owal Türkmenistanlary galy berse de bütün dünýäde ýaşaýan türkmenleri birinji derejede gyzyklandyrmaly bir waka bolup geçdi. Olam Türkmenistan döwleti bilen 745 kilometrlik araçagy bolan Owganistana Al-Qaida ýaly bir topar kellekeser terrorçy toparlaryň Taliban ady aslynda birleşip häkimeti ele geçirmegi we Owganistan başta bolmak bilen şol sebitde Türkmenistanyň yerleşen sebitinde keseki bekbitleri aramak we keseki ideologiýalar çäginde täze proyektler durmuşa geçirmek üçin bir hereket başlady. Şu hereket bilen bağlanşykly şu edilýän proyektler bilen bağlanşykly diňe bir Türkmenistanyň däl bütün dünýädäki türkmenliň bähbidine garşy, türkmene garşy bolan şu ýoly goýulan we durmuşa geçirilmäge başlanan proyekt bilen bağlanşykly öz garaýyşyny beýan etmek isleýän. Tebigi ýagdaýda bu temada biziň tomaşaçylarymyz şeýlede dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň şeýlede hak bileşiginiň türkmenim kanalından bir çuňur manyly gepleşige, diskussiýa, pikir alşyga garaşdy. Biz muny taýýarlamak isledik ýöne gepleşige gatnaşmaly watandaşlarymyz, hünärmenlerimiz öz işleri aladalary bilen gaty başagay bolan soň muny durmuşa geçirip halka hödürläp bilmedik. Şoň üçin gynansak da şu Owganistanyň häkimet çalşygyndan bäri halkyň öňüne çykyp beýan edilen garaýşlar ýa haýsam bolsa bir ideologiýa ýa keseki basyp alyjy güýçlüň bähbitleri bilen deň derejede bolýan taraply garaýşlardan ýa da ýagdaýa dogry düşünmän ýüzlöý kiçidillenmärde beýan edilýän garaýşlardan, çykyşlardan ibarat boldy. Şoň üçin watandaşlarymyzdan gaty köp sorawlar gelip goşdy şu temada Owganistanyň ýagdaýy bilen bağlanşykly, şoň türkmenlere täsiri, türkmenler bilen ilteşigi daxily diýip şu temada ýöne bu sorawlaryň hemmesine jogap berjek bolsaň gaty köp wagt alýar. Biz galan sorawlara göni aýlymyzda jogap berers, ýöri-tögür göni aýlym etjek bolýar şu temada. Şoň üçin şondan öňürtü esasy bir 4 sany soraw, şu 4 sorawyň jogabyny men şu gün halk köpçüliginiň gatna ýetirmek isleýän. Gaty köp gelip goşan sowallardan, haýyşlardan biri Owganistanyň ýagdaýa, owalky hem häzirki bolup duran ýagdaýa nähili dogry düşünmeli. Birinji soraw şu. İkinci soraw Owganistanyň ýagdaý, Owganistanyň halkyň öz içerki problemasymy. Sebäbi şeýle diýenler bar. Owganistanyň ýagdaýlara tarapsyz, neutral çemeleşmek ýa-da men şoňa neutral, tarapsyz çemeleşýän diýenler bar. Owganistanyň türkmenliň ýagdaýyny şolar bilen ilteşikli ýagdaýlary
sorayanlar var. Siyasat tutum, strategiya nähili bolmaly. Ine şu 4 uğurda häzir men öz garaýşymy beýan etjek. Indi Mehrimanda onlar şu taýda bir ýagdaý var. Owan sanaky ýagdaý Owan halkynyň öz içerki problemasy, öz içerki meselesi Owan halkynyň özü çözsün, başga hiç kim goşulmasyn. Ýa-da edil häzirki kelli keserlen Taliban ada aslında birleşip başladan oyununun adyny bir halkyň isleği bilen, halkyň isleği boýunça edilýän o ansanyň halkynyň bir kabul eden karary isleği boýunça edilýär diýmek barp ýatan nadanlyk, samsaklyk ýa-da şeýle bir pikiri kim öňe sürýän bolsa, şol pikiri ýaýradýan, şol pikirden özünü bähwit arayan keseki basawaljy güýçlüň hyzmatkarligini, şolaň sözçülügini, şolaň adynyň çykyş etýär diýmek bolýar. Bärde bir owansan bolsun ýa-da başga bir döwlet bolsun, şol döwletde bolup turan adamzat tragediýasy, pajigasy bilen bağlanşykly ýagdaý. Eger bir ýurtda hakykatdan hem adamzat pajigasy ýüze çykan bolsa, dowam edip duran bolsa, ol nähili o ýurduň öz içerki problemasy bolýar. Bir ýurtda özüňiz gowulýaňyz, diktatorlyk öz-özünden döreýärmi? Bir ýurtda pajiga birden döreýärmi? Vulkan ýaly birden partlaýarmy? Vulkan ama öňünden duýdurýar partlajagyny. Ýanardağ, ýan-ýanda hawa. Şoň üçin bulan sebäpleri bar. Hemme da logika bilen, akyl paýhat bilen dogry çemeleşmeli. Eger bir ýurtdaky ýagdaý, syýasy ýagdaý töweregindäki döwletlere de ziyan ýetirjek bolsa, oňa bilen hem çäklenmen bütün dünýäň durnuklugyna ziyan ýetirjek bolsa, zarba urjak bolsa, ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna garşy bir hereket bolsa, hüjüm bolsa, onda muňa hökman goşuşmaly. Muňa perwaýsyz garamak bu ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna garşy edilýän hormatsyzlyk, dönüklük diýse de bolýar. Indi siz pikir edip görüň. Häzir owan sana ýüze çykan ýagdaý, şu wagda içinde bolup geçen ýagdaýlary hemmesi biri-biri bilen ilteşikli bolan. Hawa onu edenetlik her ýurtda güýç kimin eline bolsa, şol edenetlik etsin. Edenni etsin. Hawa manipulasiýa etsin, halk şeýle isleýär, halk beýle isleýär diýsin. Meni halk şeýle isleýärmi? Belorussiýada halk häzirki rejimi isleýärmi? Türkmenistanda halk häzirki rejimi isleýärmi? Demirgazyk Koreýada we beýleki dürli derejedäki diktatorlyk bilen dolanyrlan ýurtlarda siz pikir edýäňizmi halkyň islegine görä hemme zat edilýär. Diktatorlyklar siýasatdan öz bähwidini arayanlar hemişe halky sowatsyz goýarlar. Halkyň aň düşünjesiniň zäherlenmegine, yetersiz galmagyna tyrjaşýarlar. Sebäbi näme üçin? Sowat daýdan, sowatlyk daýdan ösmedik jemgyýeti ağlatmak, isleýän ýerine gönükdirmek aňsat. Eger ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna dünýä we sebite ziyan ýetirýän bolsa, ziyan ýetirjek bolsa, onda ol mesele goşuşmaly. Indi Türkmenistanyň aktivistlerinin, opozisiýasynyň garaýşy ýaly garaýş beýan edýänler ba, şolaň garaýşlary bilen baglanşyk näme pikir edýän diýip soraýarlar şu soruň içinde. Indi pikir et görüň, halk indi özüňiz pikir et görüň, halk mankurt, sowatsyz edilen bolsa, ol halkyň baraýdaly halk isleýär, halk ayaklarına ayağa galy,
Näde urur karar berdi, yalan propagandalar bilen, provokasiyalar bilen näde doğru hareket etdi. Näde doğru toparlary, näde doğru siyasi hareketleri gollady we şolary häkimete geçirdi. Hawa inni mankurt, sowatsız goýulan köpçülük ýalňyşdy diýip onuň dünýä köpçüligi, goňşy ýurtlar şolaň ýalňyşyny tasdiklamalymy? Şolaň ýalňyşyny gollamalymy? Şolar mamla görkezmelimi? Bu nähili siyasat, bu nähili strategiýa, bu nähili ähli umumy adamzat gymmatlygynyň behwidi. Şolara düşünýärler, gürleýän adamlar. Siyasi taýdan baha berjek bolýan adamlar. Owansanyň temasyna. Inni siz aslında bilip bilmeyen çıkış edip, yüzlü çıkış edip özüňizi maskara edýäňiz. Özüňiziň şu temada däl, umuman siyasat temasynda yeterlik derecede bilime ve ukuyuwa eýe däliňizi suwud edýäňiz. Siz aýdýaňyz, owansanyň bu içerki meselesi. Biz owansanyň häzirki ýagdaýyna neutral, bitarap, tarapsız çemeleşýär diýäňiz. Onu siz näme üçin Türkmenistanyň diktatorluğa, Türkmenistan'a edilýän adam hukuklaryna garşy edilýän cinayatlaryna, korrupsiýa we her hili Türkmenistanyň halkyna garşy edilýän genosidlara halk köpçüliginiň, dünýä köpçüliginiň seslenmegini, şoňa garşy hereket etmegini isleýäňiz. Türkmenistanyň içinde alınıp barılyan diktatorluk siyasatyna goşulşup şol rejimiň üýtgedilmegine kömek edilmegini, goşulmagyny isleýäňiz. Ikiden bir zat, häzirki owansanyň içindäki edenetdilige goşulşma lällimek bilen Türkmenistanyň diktatorlygyň edenetdiligine goşulşma läl ol halkyň öz içerki problemasy diýmek ikiden bir zat şoň. Şoňa siz aňyňyz ýetenokmy? Ya siz zakaz boýunça çykyş edýäňizmi? Dünýädäki diktatorluklar, dünýädäki adamzat pajagalary eýsem, şular ýalyky düşünjesiz, aňsyz, strategiýasyz, bilip bilmän hereket etmek, bilip bilmän çykyş etmek, bilip bilmän näde dogry siyasat strategiýa alyp barmak bilen ýüze çykanokmy? Diktatorluklar, şular ýalyky geleňsizlikler. Ol ýurdun öz içerki problemasy, bu ýurdun öz içerki problemasy diýip şo taýdaky edenetdiliklere perwasyz çemeleşmeň netijesi ondan nörüýär diktatorluklar. Bu ýerde logika hakykata ters ýagdaýma. Olar ýaly bolsa, halkara gurumlar näme üçin gerek? Halkara alalaşyklar näme üçin gerek? Halkara kanunlar, düzgünler näme üçin gerek? Onu her kim öz ýurdunda edenetip ýörsin näşeylemi? Onu şikayet etmeň. Türkmenistanyň diktatorlugy onu edenetip ýör. Halkyň öz problemasy, içerki problemasy. Onu siz daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylar ýa-da ogul Türkmenistanly bolup, häzir dürli ýurtlaryň pasportyny göterip berenler. Onu size hiçat diýmeň, onu goşulmaň. Özüňiz aýdyp oturýarsyňyz. Bu ýurdun içerki problemasy, Owansanyň kalan içerki problemasy bolsa, Türkmenistanyň kalan ýurdun öz içerki problemasy, onu goşulmaň. Aýdýan zatyňyz logikaga wat gelenok. Owansanyň ýagdaýa neutral, tarapsız, bitarap çemeleşme. Bu näme diýmek? Men kömek etjek geldimek. Meni gyzyklandyranok diýmek. Günü şunu şeýdip aýtmaly. Başka sözlemler bilen öz niyetini, maksadyny gizlemeler. Hawa Owansanyň meselelere, ýagdaýa bitarap, neutral, tarapsız çemeleşýän. Owansan bilen Türkmenistanyň serhedi 745 kilometr. Ve bu serhed Özbegistan we Täjikistanyň we beýleki ýurtlaryň serhedi ýaly tebiği ýagdaýda geçilmegi, hereket edilmegi kıyın bir geografiyadan, relief, yer üstü guruluşundan emele gelen ok. Türkmenistan bilen Owansanyň arasyndaky serhetden geçmek
şo serket yaka boyunça hereket etmek beýleki ýurtlaryň serketlerine göre tebiigi şertler yer üstü guruluşdaýdan aňsat. O nähili onuň şolary ýalaky howpawant durka bu mesele neutral, bitarap, tarapsız çemeleşmeli. O nähili bolýar? Onda siziň tarapyňyz nämeň tarapy? Siz onda diňe şuň tarapa şeýleme, puluň tarapyda. Pul nerden gelse bolýar, näme bolsa şo bolsun. Şumu onda esasy maksat. Düşündürüň de halk düşününok bu zatlara. Şoň üçin hem soraw berýär. Düşündürüň şunu bize diýip. Bizim aklımızın yettiğinden, tecrübemizin yettiğinden düşündürmeye çalışacağız. Sıynaşacağız. Eğer häzirki owansanaky oýnalmaga başlanan oýno neutral, bitarap, tarapsız çemeleşseňiz, onu şu ýagdaý siziň öýüňizi ýakýar. Siziň öýüňizi ýakýar. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Onuň näme üçin owansanaky şu meselelere, owansanaky ýagdaýa neutral, bitarap, tarapsız çemeleşmeli. Näme üçin? Bizim iki sany hakymyz bar. Bizi mamla görkezýän şu işe goşulmaga iki sany hakymyz bar. Birinjisi, owansana Türkmen köpçüligi bar. Türkmen diasporasy bar. 6-7 milyon Türkmenistanaky Türkmenliň ilatyndan, umumy ilatyndan köp bolmasa az ber. Hawa. Inni şol insanlyk paçygasy, adamzat paçygasy ýaşalýan, ýüze çykan ýurtda şol ýurt Türkmenistanyň goňşusy bolmasyn, dünýäniň başga burujunda bolsun. Şo taýda şolar ýaly. Milyonlarca Türkmen ýaşaýan bolsa, biz mecbur şoňa goşulmaga. Biz neutral bolup bilemzok, biz bir tarapsız şoňa perwazy çemeleşip bilemzok. Çemeleşmeler eger çemeleşýän bolsak, ýa biri çykyp şu tema men neutral, bir tarapsız çemeleşýän diýen bolsa, onu on bärdäki maksady Türkmeniň maksady bähwidi däl. Onda bäerde başga bähwitler bar. Ayıl sayıl edip aýtmaly, aýdanmaly. O logika gawat gelmeli. Inni biz şu Türkmenlere eýe çykman, şu Türkmenliň hak hukugyny, baskylanýan adam hukuklaryny goramak üçin alad etmen, näme aladatyn etmeli? Onda bu şeýle bolanokmy? Ne şuň maňa hiç kim hiç tat bolanok, goňşuň öýüni silally, ýykdy, ýa goňşuň öýü otlandy, kül boldy. Ay maňa näme? Maňa bolmasa bolýar. Şu da onda siziň mentalitetiňiz, siziň düşünjeňiz, siziň siýasatyňyz, siziň strategiýaňyz. Onda siziň pozisiýaňyz haşy. Şoň üçin Türkmenistanlılar hiç kaçan owansanaky meselelere perwaýsyz, neutral, bitarap, tarapsız çemeleşmeli däldi we mundan soňra çemeleşmeliler. Ine Türkmenistanaky samdyklaň, absurd siýasatçylaň näme dogry ädimleriniň netijesi şuňky owansanaky başwazarlyk. Bu ýokman Türkmenistana sıçraýa, Türkmenistana gaty aýlyňaş täsiri bolýar şu. Şoň üçin biz nirde bir Türkmen bolsa, şoňa arka çykmaly, eýe çykmaly. Şoň goragynda bolmaly. Owanstan bilen baglanyşykly, ay men owansana bollum, eýtdim. Bolup biler. Owansana bolan işlen, Komandrokoda bolan iş taparyna bolan gaty köp adamma. Bawo şu yeterlik owansanyň ýagdaýyna, owansana hakykata göz ýetirmek, teljermek üçin yeterlik bu şu. İlki bilen niýetiň gowy bolmaly. Niýetiň hakykaty görmek, teljerlik. Niýetiň hakykaty görmek, teljermek bolmaly. Eger sen niýetiň, maksadyň, planyň hakykaty ütkötmek, yalan propaganda etmek bolsa o başka.
Awganistanda ömrünü Awganistanda geçiren jurnalistler var, siyasatçılar var, hünermenler var. Ömrünü şo taýda geçiren. Şolong içinde Awganistanyň hakykatini, Awganistanyň we töweregindäki ýurtlaryň üstünde oýnaljak bolýan oýunlary seljerip bilýänler var, seljerip bilmeýänler var. Hawa onuň hakykat şol ýalyky orta arada gözü dürtülip turka. Men Awganistanda boldum, eýtdim. Sen Awganistanyň paşasy bolup bilirsiň. Ana Ashraf Ghani kaçtı gitti. Hawa ana şo prezidentti de. Bolonda näme? Hakykaty bilen ok ýa-da satdy, halkyny ýa-da başga urdat boldy. Belli däl hakykat. Şoň üçin hakykat aýtmaly, hakykatyň atyryna çykyş etmeli. Awganistanyňky ýagdaýa dogry düşünmeli, hemme zatdan öňürdi. Niýetiň päk bolmaly, ýüregiň arasda bolmaly. Ana şonno bolýar, şonno tebigatyň güýjem Allah Taalaň gollugum seň bilen bolýar. Eger absurd zatlary etjek bolsaň onu tebigat bilen Allah Taalaň güýji, gudraty, gollugy bilen hiç ýyly sadlaşyň, garmoniýaň bolanyk sen gollug alaňok esasy güýçlerden. Awganistan bilen baglanşykly näme etmeli? Awganistanyň ýagdaýyna, Awganistanyň hakykatyna dogry düşünilmän soň, dogry düşünmek islemän soňlar şu derejä ýetdi. Awganistan şoň üçin bulaşyp. Size bir hassa gelýär. Siz şol hassa dogry diagnostika, analiz edip şoň hassalygyny dolu anyklamasaňyz, näme sebäpli kesellendigini, saglyk ýagdaýyny dolu anyklap, şoňa görä dogry bejeriş usulyny keskitlep ýola goýmasaňyz, şo hassany siz dikeldip sagaldyp bilýäňizmi ýok? Awganistan meselesi şolar ýalyky. Awganistanyň hakykatyna dogry düşünmeli we dogry strategiýa, dogry planlar, dogry hereketler bilen Awganistanyň meselesini çözse bolýar. Çözülmejek zat ýok. Ýöne bärde behwit bar, behwit. Uruş bolsa bolýar, gan bolsa bolýar, gan nöküşlük bolsa bolýar. Näme bolsa bolsun barybir men şundan pul ýasaýan, pul gazanýan, şundan men behwidim ma diýen adam üçin ähli umumy adam zat gymmatlygy, bu türkmeniň iýilginiň behwidi näme dälmi o zatlar onu gyzyklandyranok. Öz hojoýunlarynyň beren buyrugy boýunça şow edýär, çykyş edýär ýa-da öz egosyna, öz bit nefsine, haram nefsine eýerip paraň paňlap şöhrat barazlyk edýär, başga işler edenok. Netije boş, netije maskaraçylyk. Şoň üçin Awganistan bilen baglanşykly näme etmeli? Biz Awganistanyň meselesine goşulmaga mejbur. İki sany hakymyz bar. Biri 6-7 milyonluk türkmen köpçüligi. Şolong hakkı hukuky üçün biz hökman goşulşaýmaly. 1. 2. Biziň 745 kilometr geçilmegi, aşylmagy, gata aňsat bolan araçaýmy serhetimiz bar. Şu serheti goramak üçin, halky goramak üçin hem serhetiň aňyrsynaky Awganistan tarapdaky hem Türkmenistan tarapdaky türkmenleri goramak üçin biz şu mesele hökman goşulşaýmaly. Şu mesele biz goşulşmanymyz üçin şu wagt bulaşdy. Şu wagt kelle keferler, Al-Qaida, Al-Nusra, Taliban, Hizbut Tahrir we şoňa meňdeş bir topar ekstremist toparlaryň hemmeti birleşdi, güýç boluşa taýda. Muň zyany geljekde gürrüňsiz diňe Türkmenistana däl, şol Sewitdäki bütün türkmenlere ýetdi. İslam döwleti, terrorçylyk topary, kelle keferler Irakda we Siriýada iň köp kime zyan ýetirdi? Irakdaky we Siriýadaky türkmenlere zyan ýetirdi. Ýöne olaň hiç kim reklamasyny etmedi. Olar ne özüni satdy, ne başgalaryny sattyrdy. Şoň üçin Irakdaky we Siriýadaky türkmenleriň reklamasy edilmedi şol uruşlarda. Türkmen öz gününe kaýyldy.
Agdybirligem ýokdy türkmenliň arasynda hakykatdan. Guramaçylygam ýok. Edil şolar ýaly häzir Türkmenistandaky türkmenler. Edil şonuň ýaly häzir Türkmenistandaky türkmenler, Owganistanaky türkmenler, Eýrandaky, Özbegistandaky umuman Merkezi Aziýadaky türkmenleri gaty elkenç tarihte görülüp eşitilmedik hopawanya. Şu Talibanlar aslında birleşen kelleketer ekstremist güýçleriň üstünden durmuşa geçilecek bolýan şu planlar, proyektler bilen alanyşykly. Şoň üçin hüşgär bolun, äga bolun. Mesele dogry düşünün. Perwaýsyz bolmaň. Bu bizim ıkbalymyz. Bu bizim meselemiz. Bu bizim durmuşumuz, bu bizim janymyz, bu bizim geleceğimiz, bu bizim çağılarımızın geleceği ıkbaly. Şoň üçin biz muňa perwaýsyz bir tarap çemeleş bilmeýär. Owgansanyň hakykatyna türkmenlere awanyan hoplara bir perwaý çemeleşmek dönüklükdür. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoşta bolun, behriman doganlar.